Türkmenistan'ın Suratkeşler Birleşmesi'nin ağzası Maral Hocaoğlu'va Naşuun yurdumuzda bahar faslının gelmegi bilen bir näçe owadan çäreler geçirilýär. Şolaryň biri bolsa biziň halkara denanlar gününe münasibetli Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi we Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşygynyň milli merkeziniň tarapyndan halkara denanlar gününe münasibetli gözellik töredýän denanlar adly uly dabaraly ferige açylşda baratyna dur. Ana şuň kesergide biziň gelin-gyzlarymyz özleriniň owadan gözel gösterler bilen şuň keserge gatnaşýarlar. Bu sergi her ýylda geçirilýär. Biziň gelin-gyzlarymyz şu serge ul taýýarlyk görüp gatnaşmany gelýärler. Menem özümiň şu milli desturlarymyzy, milli bayramçylyklarymyzy tarif edýän işlem bilen serge gatnaşdym. Şuňaly ýurdumyzda bayramçylyklar kän bolsun. Mehri döretçilik işgärlerimizi, gelin-gyzlarymyzy, mehriban ennelerimizi şonky bayramçylyk bilen tüýürümizden gutlaýan oý döretçilen anlarymyzyň galamlary hatymyndan beýlegi ýetip bolsun. Özleriniň ajaýyp owadan eterler bilen şu biziň toýlarymyz, bayramlarymyzy bedäp dursunlar. Men Amanlyjyga Aýebi, Aşgabat şäheriniň Medeniýet müdürliginiň 6-njy sunat mektebinde şekiline sunat muallimi. Şu gün biziň üçin ulakan bayramçylyk. Biziň şu tergi dalymyzda uly tergi edip dur. Bu tergi bütün ýylyň dowamly bir taýýarlyk görýär. Bahar bayramy, gaty owadan bayramçylyk. Bahar patlaň öýde owadan, bahar patlaň owadan wagt edip, gelin-gyzlarymyz wagt edip, öz watanymyza wagt edip bir şu eterlemede bilen çykyş edýär. Eterlemede watanymyza bolan söýgüýmidi, bütün ilimizde bolan söýgüýmidi. Öz döwletçilik joşgynymyzy görkezýär. Tergi gaty owadan bolupdyr. Özüm ýalyk öz işleşlem, suratkeşler deranyň işlerini seretdim. Gaty owadan eteni, öwrüne redatken, işlere seredende gowy duýgular ýüregiňe aralaşýar. Öz işlem barada aýtsam, öz işlemde aýallarda meni wagtdan gowurýan, aýal garry bamalamyzy, enelemidi, gelin-gyzlarymyzy, onuň owadan perigatmyzy, onuň owadan ýurdumyzy wagtdan gowurýan. Hemme suratkeşler deranlary bayramçylyk bilen gyzyň gutlaýan, hemmesini döwletçilik arzu edýän. Şu mümkinçilikler döwlet berýän biziň hormatly arkadaşlarymyzy, gahrman terdarymyzy ulfa bolsun maýdýan. Şolaryň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, hemme işlerini Allahan rowaşlyklara beklentir işleri.